tanışlarım. Prinsip şol. Yani Rus dilini gürlän oklar. Bize değişil zat değil de. Indi kısa parağın aydan var. Yine şonu YouTube'da kanalı vardır. Ataş Gayipoğlu diye. Yine şol aydın sonra ona da cevap. Yani bir dilçi var mı kan deyip sorat da. Şu Ataş Gayipoğlu Türkmen diline beyleki Türkiye dillerine deneştiriyendir. Şol nemelerini gatığı bilýär, şonun kanalyna izarlan menem arasında girip serediýän. Twitter'dan hem izarlayan men onu. Twitter'dan hem izarlayan gataz Türkmenler şu akademiýaň ösen gatlaklarına kän giren ok bolmaly. Yani Twitter'am gatı ýokary bir neme de elit diýsem bolýar. Yani düşünce nemesinde. Twitter'da da gatyg zatlar paýlaşýar, eger bar bolsa izarlan. YouTube'da da kanalı var. Şol bir nemäni goýupdyr öňkü. Birinci Latin elifbeýinde. O arada giňiş bir çykyş etmekçi bolýar. Ola çaryba bilen onam çağırıp, onuň Türkmen dili gatygowy da nemesi akyjy dili var. Şo taýda ine birinci guramanyň gurulanyny görkezýär, soňra nämedir bir sebäp bilen şol adamlar ölýär ýanky 34-nji ýyllar, 31-nji ýyllarda näme üýt köşüklikler boldy. Sapara etdiler. Näme diýilýär şoňa bir zada diýip ady var onuň. O gatkän adam öldürdüler. O milletçi diýip pantürkizm diýip demet. O ýanky nemeler hem şol adlar ölýär da. Gaýsız Atabaýyflar hem. O 37-nji ýyllarda ölýär Gaýsız Atabaýyf ölýär. Şol döwür şol 30. Onu näşeler gidýär bular nebesi. Şol nemelerde menim mamam bilen garry atamyz, babamyz eje tarapdan ýok edýärler-de. Olaram sowatly, okuly, bilimli adamlar. Näme bolanyny bilemdik da. O eje mä şu wagt 6-5-4 ýaşlarynda çağı bolmaly. Onam şu palnamoçy gelip alyp gidipdir. Palnamoçy diýilen töýdi galypdyr. Oşoň nämedigini bilýärler. Palnamoçy edýär diýip şu çağalary şu üzümüň içine gaçyrýan ekenler-de. Görüli şu gorkularyny okuwa da bermendirler. Şu çağalary bile ýok edýän ekenler-de. Şu milli duýgusy bolan adamlary awlayan ekenler-de. Maşgalasy bilen ýok edýän ekenler. Şu milli duygu in gorkan zatlar şol şu atlarım şol